Salam edilişler, bu men barmak kösöp dilini öğretýän Sarhan. Bu edeki videomuzda men esasan HSK1'e değişli olan 20 sany sözler barada aýdyp geçer. Sözler edil sözlükde yerleşýär tertipde saýlanyp alınanlar, ýagny a harpdan başlap z harpa çenli. HSK näme diýen bilmeýän bolsaňyz, onda meniň geçen ýerdeki düşüren videomy açyp görseňiz düşünersiňiz. HSK1'e jemi 150 sany değişli, nesip bolsa olary geljekde bir-birden öwreneriz. Bu ýerdeki videomuzda diňe HSK değişli bolan ilkinji 20 sany sözler hakda aýdyp geçmekçi. Size peýda bolýar diýip umyt edýän. HSK1'da duş gelýän ilkinji hieroglif, ýagny şu görýän hieroglifiňizdir. Ol ay diýip okulýar. Ay diýen hieroglifiň manysy ören köp ýöne HSK1'da onuň diňe 2 sany manysy agdalyp geçilýär. Ýani onuň birinji manysyna söýmek, ýani adama ýa-da bir zada bolan çuň duýgy diýme aňlatýar. Söýmek diýme aňlatýar. Geliň sözlemleri okoýas.我爱你，我爱你. Bu bolsa türkmençe men seni söýýärin diýen manyny aňlatýar. Indiki sözlem 我爱我的工作，我爱我的工作. Türkmençe terjime etsek bu sözlemi, ýani men öz kärimi halaýaryn diýen manyny aňlatýar. Ay hieroglifiniň ikinji manysy bolsa, bir zat etmegi halamak ýa-da gowurmak diýmegi aňlatýar. Sözlem okoýas. 他爱看电影，他爱看电影. Onu türkmençe terjime etsek, ol kino görmegi ören, gowy görýär diýen manyny aňlatýar. Bu ýerde öňsörmeli zadymyz, ýani ay diýen hieroglifiň ýazylyş usuly, ýani şu görýän şekilinidedir. Onuň ýazylyş ýygyderligi, ýani şeýlerak. Bu görýän hieroglifiňiz ba diýip birinji tonna aýdylýar. Ol 8 diýme aňlatýar, ýani 8lik san, 8. Sözlem okoýas. 他有一个8岁的儿子. Onuň 8 ýaşly ogly bar diýen manyny aňlatýar. Bu hieroglifiň ýazylyş usuly bolsa şu ýerde görkezlenir. Inserip serediň. Indiki sözlem. Bu görýän hieroglifiňiz, ýani baba diýip okulýar. Bu hieroglifiň manysy, ýani kaka diýme aňlatýar. Maşgala aragatnaşygyna çaganyň iň ýakyn hosary bolan erkek adam ata, ýani kaka. Gel sözlemleri okoýas. 我爸爸是老师，我爸爸是老师. Meniň kakam muallim diýmegi aňlatýar. Hieroglifiň ýazylyş ýygyderligine serip serediň. Bu görýän hieroglifiňiz bolsa杯子diýip okulýar. Bu bolsa bulgur ýa-da stakan diýmegi aňlatýar. Sözlem okoýas. 这个杯子真漂亮，这个杯子真漂亮. Bu bulgur ören odun diýen manyny aňlatýar. Hieroglifiň ýazylyş ýygyderligi. Bu görýän hieroglifiňiz, ýani Beijing
Beijing deyip okurlar. Bu olsa Pekin, yani Xitayın paytaxtı Pekin şəhərinin adı Xitayca Beijing deyip okurlar. Sözleme koyat. 北京是中国的首都。北京是中国的首都。Pekin Xitayın paytaxtıdır. Hierogliflerin yazılış ilgilerliğine sebepler ediyat. Bu var yani hieroglifiniz olsa, yani ben deyip okurlar. Bu olsa kitap defteri için ulanılan muqtar ölçöksüz. Muqtar ölçöksüz demek näme? Xitay dilinde ähli atların özünün muqtar ölçögi var. Mesela bizde bir sany galam diýişimiz ýaly, bir sany ýa bolmasa da bir tokko soğun ýa da bir diş sarımsak diýilýär ýaly. Şu ýerdäki tokko diş diýenler muqtar ölçögi diýip terjime etdim. Xitay dilinde de hemme atların öz muqtar ölçögi sözü var. Mesela kitap. Kitap demek Xitayça ol şu diýme aňlatýar. Bu gelen hieroglifiniz olsa, yani kitap üçün, defter üçün, yani şular ýatly atlar üçün ulanılan muqtar ölçögi sözdür. Gelin şu görýän sözlerimizi okalyň. 桌子上有一本书。桌子上有一本书。Bu bolsa, yani stoluň üstünde bir kitap bar. Yani stoluň üstünde bir sany kitap bar diýmegi aňlatýar. Hieroglifin ýazylyş usuly bolsa, şu ýerde görkezlendir. Inserip seredin. Indiki söz, bu görýän sözüňiz, yani bu köçi diýip okurlar. Bu köçi. Aslında şu görýän ilkinji birinji duran hieroglifiniz aslında dörnji tonna okulmaly. Ýöne ikinji gelen hieroglif olum dörnji tonna bolanlygy üçin birinji gelen hieroglif ol ikinji tonna okulýar. Yani şu ýokardaky şu görşüňiz ýaly. Mesela bu köçi diýip okulýar. Emma bu köçi diýip okulmaýar. Ol ýalňyş. Ol bu köçi diýip okulýar. Bu diýmek näme diýmek? Yani bunu Türkmençe tercüme etdiğimizde baş üstüne, yani minnettarlyk bildirmek hukman näl zerur däl diýen manyny aňladýar. Gelin sözlemeler okaýas. Mesela şeşe. Şeşe. Bu minnettar, sağ olun. Bu köçi. Bu köçi. Bu olsa baş üstüne, yani minnettarlyk bildirmek hukman näl diýen manyny aňladýar. Hierogliflerin ýazylyş ilgiderligine önsörüp seredin. Esasan şu görýän hieroglifiniz hassa çylşyrymlyrakdyr, olary önsörüp seredin. Indiki hieroglifimiz ýaňy agdap geçişimli ýaly. Bu hieroglif, yani bu diýip dörnji tonna aýdylýandyr. Bu diýmek näme? Bu hieroglif näme diýmegi aňladýar. Yani işliğin, sapatın, kömekçi işliğin ya da hallaryň öňüne gelip ýoklugy aňlatýar. Mesela sözleme okaýas. 这个地方不漂亮。不漂亮。Şu ýerde görşümiz ýaly. Bu sözüniň soňundan piao, yani dörnji tonna hieroglif gelenli üçin bu sözi ütgeýär, ol tonu ikinji tonu ütgeýär. Dörnji tondan ikinji tona ütgedi. Bu piao şeýle okulýar. Bu bolsa Türkmençe terjime edemede bu ýeri odan däl diýen manyny aňlatýar. Indiki sözleme okaýas. 他不吃肉。他不吃肉。Bu ýerde görşüňiz ýaly, bu diýen hieroglif dörnji tonna okulýandyr. Bu sözlemde bolsa, ol ikinji tonna okulýar. Bu görýän sözlemimiz Türkmençe ol et ýenok diýen manyny aňlatýar.
Bu deyip okuyan hieroglifin yazılışı şu görüyen şeklindedir. Bu görüyen hieroglifiniz bolsa, yani çay deyip 4-nji tonna okuyandır. Yani bunun manisi pişirilip tayarlanyan iýmit ýa-da nahar. Nahar diýmegi aňlatýar. Sözlem okuýas. 中国菜好吃吗？中国菜好吃吗？ Hatay naharlary süýjümi diýen manyny aňlatýar. Bu ýerde hieroglifin ýazylşy ýygyderligine seredýär. Ol bir näme çylçyrymrakdyr. Bu ören hieroglifiniz ol ça diýip okulýar. Ça bu hieroglif, ýagny çay diýmegi aňlatýar. Sözlem okuýar. 我想喝茶。我想喝茶。我想喝茶。Bu diýmek men çay içesim gelýär diýen manyny aňlatýar. Hieroglifin ýazylş ýygyderligine, ýazylş tertibine serip seredin. Innik sözlem. Bu gören hieroglifiniz çır diýip okulýar. Bu diýmek iýmek diýmegi aňlatýar, ýani ol işlik. Sözlem okuýar. 你想吃什么? Sen näme ýesin gelýär diýen manyny aňlatýar. Bu hieroglifin ýazylşy bolsa, şu görýän ýygyderliginedir. Inniksede geçer. Bu görýän hieroglifiniz, ýani 出租车diýip ählisi birinji tonna okulýandyr. Bu diýmek taksi diýmegi aňlatýar. Sözlem okuýar. 我们是坐出租车来的。我们是坐出租车来的. Biz taksa minip geldik diýen manyny aňlatýar. Bu ýerde hieroglifin ýazylşy ýygyderligi görkezlendir, olara inserip dikkat edip seredýäs. Bu ören hieroglifiniz 打电话diýip okulýar. Bu hieroglif näme diýmek? Ýani ol jaň etmek diýen manyny aňlatýar. Bu da işlik. 打电话. Sözlem okuýas. 我现在给他打电话。我现在给他打电话. Men häzir oňa jaň edeýin diýen manyny aňlatýar. Hieroglifin ýazylşy ýygyderligi şu görýän şekilndedir. Bu görýän hieroglifini, ýani da diýip 4-nji tonna okulýar. Da diýmek ol uly ýa-da ullukan diýen manyny aňlatýar, ýagny ol sypat. Sözlem okuýas. 这张桌子太大了。这张桌子太大了. Bu stol ören uly diýen manyny aňlatýar. Onuň ýazylşy ýygyderligi ýagny şeýledir. Bu hieroglif näme de bolsa azajyk ýazylşy aňsadyrak. Bu ören hieroglifini d diýip okulýar. Sözlemde eýil düşüm goşulmasyny aňlatýar. Sözlem okuýar. 他是我的汉语老师。他是我的汉语老师。他是我的汉语老师. Ol meniň Hatay dili muallim diýen manyny aňlatýar.
Hieroglifin ýazylyş ýygyderligi şu ýerde görkezlendir. Indik söyleme geçer. Bu görýän hieroglifiňiz diýen diýip okulýar. Bu hieroglifin manysy ýani sagat. Meselem 60 minutdan ibaret bolan wagt aralygy sagat diýmegi aňladýar. Meselem sözleme koýas. 现在几点 şu wagt sagat näçe diýen manyny aňladýar. Şu ýerde bir ünsörmelerimiz bar. Ýani aslında şu hieroglif 3-nji tonna ji diýip 3 okulýar. Ji. Ýöne bu hieroglifin soňuna 3-nji tonnaky hieroglif gelýänligi üçin ol 2-nji tonna ütgeýär. 现在几点 现在几点 şu wagt sagat näçe diýen manyny aňladýar. Bu hieroglifin ýazylyşy bolsa şu görýän ýygyderligiňizdir. Indik söze geçeceğiz. Bu görýän hieroglifiňiz ýani diýennau diýip okulýar. Ol kompýuter diýen manyny aňladýar. Sözleme koýas. 房间里有一个电脑。房间里有一个电脑。Otoň içinde bir kompýuter bar diýen manyny aňladýar. Hieroglifin ýazylyşy ýygyderligi şu görýän tertibiňizdir. Esasan nao diýen hieroglifi ýazanyňyzda ünseriň ol bir näme kynrakdyr. 电视 bu bolsa televizor diýen manyny aňladýar. 电视 ikisi hem 4-nji tonna okulýandyr. Muňa ünseriň. Sözleme koýas. 他不喜欢看电视。他不喜欢看电视。Ol televizor görmegi halanok diýen manyny aňladýar. Hieroglifin ýazylyşy ýygyderligine seredýär. Diýen ýiň diýip okulýandyr. Onuň manysy ýani kino diýmegi aňladýar. Sözleme koýas. 我们什么时候去看电影？我们什么时候去看电影？我们什么时候去看电影？ Biz haçan kino görmäge gidersen manyny aňladýar. Bu ýerde hieroglifin ýazylyşy ýygyderligi görkezlendir. Esasan şu ýerdäki ýiň diýen hieroglifin ýazylyşy ýygyderligini hassa çylşyrmylarakdyr. Olara gowja ünsürip özüňiz aýratyn ünsüriň. Bugünkü videomyzyň iň soňky sözlemi bolsa, ýani 东西diýip okulýandyr. Bu diýmek ýani zat, bir zat, nämedir bir zat diýen manyny aňladýar. Sözleme koýas. 我今天买了很多东西。我今天买了很多东西. Bu men bugün bir näçe zat satyn aldym diýen manyny aňladýar. Hieroglifin ýazylyşy ýygyderligine ünsürip seredýär. Egerde şu düşürilen video size azajygam bolsa peýda etdigen bolsa, onu YouTube sahypama agzap bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýär. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Egerde Hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bar bolsa, tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesbirleriňize jogap berer, ýa bolmasa da video edip size ýetirer. Onda näme indik videomyzda görüşýänçe hoş sag bolun.